Birnäçe nefer geldi diýip Pygamber aleyhisselamyň hanybadasynyň ýanyna. Otam Pygamber aleyhisselamyň ybadatyndan soraldy diýýär. Pygamber näme ybadat etýär? Onda şu form namaz okaýar, şu form araza tutýar, şu form zikr etýär, şu form tilawat etýär. Pygamber etýän ybadatyny aýtdylar diýýär. Bu üç nefer sahaba, o bula pygamber. O pygamber da Allah Taala Awwal-ahyr günälerini bagyşlady diýip Kuranda Sure Fetiň özünde elam edipdir. Bu bizki günäkär, biziň ybadatymyz mundan-da güýçli bolmaly bolýar. Şeý diýip-de näme etdi diýýär? Her gaýsy bir äht etdi diýýär. Onda bir diýip diýýär, men-ä mundan beýläk fe ne usalli leýl ebeda. Men hemişe gije namaz okajak. Gije mundan beýläk maňa ýatmak ýok. O bir diýip diýýär, ene sumud dahr we la aftir. Men hemişe arada tutjak. Öwrüläp agzym açjakka, o birde diýipdi, men mundan beýläk zenana jematyň aslan ýanyna barjakka, öwrüläp men öýlenjekkä diýipdi. Oňam Pygamber aleyhisselam habarly bolýar bulardan. Oňam olar çagyrypdyr. Siz şeý diýdiňizmi? Şeý diýdiňizmi? Şeý diýdiňizmi? Hawa. Onda ama wallahi inni la akhşakum lillahi we atqakum lehu. Gabatdan gulak asyň ki men siziň hemmejäňizden beter Allahdan beterräk gorkýan we hemmejäňizden beter men Allahdan Allaha men beter takwa diýipdi. Ýöne men arada-da tutýan, agzymda açýan, Namaz okaýan, uklaýandam we zenanalary-da men jübtleýän özüme diýip diýe. Yzynda bir elam etdi diýe we-de şu gürrüň. Femen ragibe an sünneti feleýse minni. Her kim meniň sünnetimden ýüz öwürse, şo meň ummatymdan däl diýipdir Hudaý saklasyn. Otam şuny iki gözüň öňünde goýmaly. Zendegide biz iki zadyň arasynda kime görä boljak sen? Her lähze zendigimiz şeýle. Halka görä boljakmyň, Halyka görä, ile görä boljakmyň, dine görä musulman dogan, dini tutmaly ki Allanyň ryzaýatyşynda, Halygyň razylygyny tutmaly her bir zatda. Sahabalar dini musulman dogan şu form düşündiripdir. Ondan soň görä nägadar sogap bar, şu günki gün ummatyň arasynda nägadar fesat. Gözleýän ýeriň güne. We meni sen ştada bir üýşüpdiris, aýallar ol öýde, ol öýde. Her gaýsymyz Alla ýakynlajak bolup başymyza gaý. Şu wagt Pygamber sallallahu sünnetlerine gaýym durmaklyk her bir muradynda. Her bir muradynda men temesseke bi sünneti inde fesad ummeti felehu ecru şehit diýipdir. Her kimiki meniň ummatym fesada çekilen wagty şu wagt şu. Meniň sünnetlerime gaýym dursa, şoňa näme boljak? Şehidiň sogaby diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Otam şu taýdan şuň hakynda bar ahim, eli ýak çermemeli. Gaýym durmaly inşallah. O sahabalar ne yapalım düşündipdirler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnete ters Peygamber ters durdun yani o biz bedbaht boldy diýip düşündipdirler. Emma biz şoja düşünemiz akşam. Biz gaýgysyz. Şol günä etip gitýär, günä etip gitýär, haçan dogrulanmasy, haçan öljegimiz ýadyna şöyle. Peygamber aleyhisselam Medine'ye aýlanyp diýär. Adam birini görüpdir, öý bejeripdir. Gümmetjigi bar, owadanlap başga öýlere görä geňräk öý. O bu kimiňki bu diýip diýýär. Ondan sonra falanyňky. Şeýlemi? Pygamber keplemedi diýýär. Soram Pygamber öýüne barýar. Öz mejlisinde oty. Ýaňky sahaba da pygamber muň öýünden iradalandan habary ýok. Gelipdir, Esselamu aleýke ýa Resulallah. Pygamber adaty şu diýýär. Bir salam berende öwden Eger şony söýmese, pyýasa beýlek dolanarmyş şükürler. Pyýasa beýlek dolanar diýýär. O sahaba geň galdy. Resulullah'a salam bolanak. Näme bolduka? On beýlek eşitmepdirmi näme? Beýlek aýlandy diýýär. Esselamu aleýke ýa Resulullah. Pyýasam gördi ýaňky adam, ýene beýlek öwrüldi diýýär. Om sahabadan sorady diýýär. Näme bi? Pyýasam ýüzi gözi başa forum. Salam berende alanak. Näme bolduka? Men näme etdimka? Oňa olara diýdiler diýýär, sahabalar, Şo bir gümmetjik salypdyrsyňmy näme, öýjagaz? Başga öýlere parhlyrak, bergikärräk, üýtgeşigräk, gerekgä ýerine harç edip, hawa, Pygamber sallam şony görüp, şony irad aldy. Şeýlemi, hawa, derrew çykyp gitdi diýýär. We baryp, şo ýeri, öýi bar, ýer bilen tekiz etdi diýýär. Äslen gelip biri sorasa, ştada öý barmy? Hiç kim kabul etjek ştada öý barlygyny. Ýer bilen tekiz etdi diýýär. Soňam bir wagt Pygamber sallam geldi diýýär Medinäsine aýlanyp ýaka, şu öýden habar alypdyr, näme boldy şule ýa Resulallah, şo gün sen geldiň-a? Seň ýanyňa geldi, salam berip geldi, sen almadyň. Şonda seň narat bolanyňy aýtdyk, şonda gelip ýykan bolmaly. Pygamber sallam şonda şuny aýtdy diýýär ki, her bir öý ynsana azap diýipdi. Meger ol bir emaraty, ol bir öý, ol bir jaý ki, şol mejburiýet derekli salynýar. Bir zeruret derekli, şo bolmasa ýaşap boljak ýa musulman dogan. Seýit Tirmizide biz okydyk, men geň galyp, Eý Hudaý, bu näme diýýär diýip ýazyp goýdum. Pygamber sallam aýdypdyr, Gerek bolup duran jaýyňy salsaň, geň gerek diýen bar ahym, depäňe ýagyn ýagyp dur, ýaşap boljakkä. Şu gerek bolup duran jaýyňy salsaň, Şuň sogaby-da ýok, günäsi-de ýok diýipdir musulman. Sogaby bolmaly şuň. Onam şu taýdan wada şu günki edilýän harçlardan seňgüsine seň, perdesine perde, namasyna nama, şu harçlardan Allah Resul razy diýýär musulman dogan. Öýi sal, giň sal. Muşkil ýok, geleň mahy. Sada giý ýöne. Milyon milyon şu perde harç etýärler. Näme? Nägadar garyp ba. Nägadar hor gezip duran oglanlar ba. Öý salyp öýüni çykarman ýerler ba. Ol aýdan ol aýa ejara hem bermän ýörerler bar. Baba şu mal amanat mal la şy. Şuny Allah bermändir halan ýeriňe sarp etmeklige. Meň malym bar, ygtyýarym bar. Sen ýok iştiba edip aýtýaň, malyň ygtyýaryň ýok seň. Allah Resul belli edipdir, näparyň öý salmaly, näparyň jaý salmaly, näme harç etmeli, näme harç etmeli däl. Malyň barmy? Allah ber diýýär. Kime bermeli? Wa atidal qurba hakkahu. Öz ýakyn gardaşyňa ber. Wel miskine miskin, we ibnes sebil musafir bolup gelen, beýläk-şeýläk sefere gitjek Allahyň ýoluna, gerek ýerine harç et diýipdir Allah Taala. We la tubezzir tebzira, israf etme diýýär Allah Taala. Israf eden näme bolýar? Innel mubezzirine kanu ihwaneş şeýatin. Israf etýänler şeýtanyň doganlary diýipdir Allah Taala. Onsoň şu harçlardan Allah razy eder. Awal edipdirismi? Istigfar etmeli kalben ýaly bilmän edipdir. Emma mundan beýläk ähd etmeli şu bihut harçlar etmeli däl. Aýlansa bolýar-da näme? Alan ep berkitmeli şu şeýle. Şagala şam bolmaň, baryňmy ber öňden ber. Pygamber aýtýar, "Ýetba'l meýte salatatun." Bir adam ölende şoň yzyna üç zat yzyna düşüp gitýär diýipdir. Feyerci'u isnan we ýebqa wahidun. Iki zat yzyna bolup gaýtýar, biri galýar. Feyerci'u ahluhu we maluhu. Oglan guşaga uruljak yzyna, mally yzyna uruljak. We ýebqa amaluhu, amaly galjak. We selam. Galan hemmesi yzda dawa. Sen şony bejerjek bolup namazdan galypdyrsyň, namaz jemaatdan galypdyrsyň, Kuran okymadan galypdyrsyň. Dogan gardaşyň gözlemeden galypdyrsyň. Ertir kyýamat güni şu hemsaýaňky aç oturýar, şu ertir kyýamatdan sorajak. Onsoň şu taýdan malahym her bir zatda Kurana, sünnete görä amal etmeklik musulman dogan. Sahaba دوستان گرامیم راهکار دیگر برای شامل شدن در صفحات مجازی مفتی حافظ امان الله یلمه این است که شما می توانید در گوگل الفاظ مفتی حافظ امان الله یلمه را نوشته و به راحتی در گروه های فیسبوک، یوتیوب، آپارات و اینستاگرام ایشان شامل شده و از فرمایشات استاد بزرگوارمان بهره ببرید. و اگر چنانچه از طریق لینک های داده شده نتوانستید در گروه واتساپ و کانال تلگرام و دیگر صفحات مجازی استاد مفتی یلمه وارد شوید می توانید به شماره های 2096 650 83 77 818 و شماره تماس 2098 911 963 92 42 و شماره تماس 2098 911 280 25 89 پیام بدهید تا لینک مورد نظر را برای شما ارسال کنیم. در ضمن اگر کسی خواهان ارتباط مستقیم با استادمان مفتی حافظ امان الله یلمه می باشد می تواند با شماره تلفن 2098 901 585 3961 و شماره تماس 2098 911 965 8393 از طریق تلگرام و واتساپ و ایمو پیام بدهند. دوستان دقت کنید برای تماس تلفنی با استاد مفتی یلمه فقط با دو شماره زیر تماس بگیرید: 2098 901 585 3961 و شماره تلفن 2098 991 481 3421 تماس حاصل فرمایید. موفق باشین. سابحة في هواك والأنام.